Bismillahirrahmanirrahim. Kuranyň haky şonda ada bolýar ki sen Kurana amil bol. Awal bir para Kuran okýarsyň indi iki para oky. Awal Kurany ýüzünden bilýärsiň indi Kurany ýatla. Kuran ýer okulýan ýerlere himaýat et. Awladyňy Kuranhan et. Kuranyň terjimesini öwrenjek bol. Sen Kurana awalkydan görä jiddi dur. Kafirler Kurany ýaksyn, ýakmasyn Allah jezasyny berer onuň. Allah Teala Kuranda näme diýer? Men diýer Kurany iberdim, Kuranyň himaýaty mende diýer. Allah Kurany saklar. Millionha neferiň kalbynda Kuran bar. Biri Kuran otlasyn, on otlasyn, ýüz otlasyn, 1000 Kuran jild otlasyn, Kurany beýninden äkidip bilmiýor. Lakin kafirler bizleriň fikirlerimizi Kurandan alyp gitdi. Bizleriň akydalarymyzy Kurandan alyp gitdi. Musulman aýallary bihijap etdi. Musulman erkek nowjawanlary mesihi etdi, ýahudi etdi. Syrf kança dünýäniň mal-matasy üçin insan dinini terk etdi. Kuran aýtýar ki, o musulman zina etmegin, musulman zinadam etdi. Kuran aýtýar ki, şarap içme musulman, şaraby haram etdi Allah, men hidaýat saňa, lakin musulman şarabam içdi. Kuran aýtýar ki, gyýbat etme bir-biriňiziň, musulman gyýbatdan doýan ýok. Kuran aýtýar ki, o musulman, merdimiň hakyny iýmegin. Erkek dogan aýtýar, gyz doganyň hakyny iýmegin. Ata aýtýar ki, sen zulm etme bir awladyňa, miras ber, birine miras berme diýme, Kuran bu diýip öwretýär. Lakin musulman Kurany zirpaý etdi. Kafir saýy ki Kurany otlaýar, onuň jezasyny Allah berer. Lakin sen ki Kuranyň aýdanyny etmän, Kurany aýagaşaga getirýärsiň, onuň jezasy ketde dämi? Munuň jezasy ketde eken. Ana bizler Kurana amel etmedik, jawanlarymyz Kurana amel etmedi, moýsefit amel etmedi, ulama amel etmedi, Kurana kema hakku durmadyk, hyzmaty bejaý bolmady, ana bu rakam halatlar gelýär. Meniň sesimi, awazymy şaýat Safahat-y Mejazydan başga ulamalaram görseler, men şol ulamalara täkit edip aýtýan ki, o ulamalar, sizler bir gün haýa-hu bilen iktifa etmäň! Bir gün tezahurat bilen milleti turzuň-u, galmagalu, zindabad-u, murdabat baýrak otlamak onuň bile Kuranyň haky ada bolmaýar. Saýy ki faýda eder. Bir ittifaklygyň görner. Amma Kuranyň haky kaçan ada bolar? Medreseleri zinde et. Awlady musulmana Kuran öwret. We merdimi milleti musulmanam huşşar bolsun. Medreselerini abat etsin. On nefer okuýar indi 20 nefer okusun. On nefere wezife berýär indi ýigrimä wezife ber. Alymyňy himaýat et. Häli garaň. Ulamalar öz içinde ittifak däl. Farsi zaban ulamalar peştu zaban hallamýar. Peştu zaban türkmen zaban ulaman hallamýar. Türkmen zaban ulamalar ýaňky özbek zaban hallamýarlar. Zamany ki dai bolup dursuň, alym bolup dursuň, seň ýüregiňde hasat bar, kine bar, partbazy bolan. Safahata girip görüň. Safahaty majazyda partbazy bolan ulamalar öz içinde partbazlyk etýärler. Awam hut dursun jaýynda. Zamany ki milleti ki ýaňky alymynyň yzynda bolmasa, alym milletine şafakat etmese, mana bu rakam halat üstümize geler ezizlerim. Şonuň üçin bul meniň paýgamym ki her kim eşitýär, Kuranyň ýaňky otlanmaklygyna sebep musulman boldy. Musulman amel etmedi. Häli garaň, bir kafir Kurany otlapdyr, millionha musulman tazawurat etýär. Lekin bir jowan şarap içýär, bir nefer ses çykarmaýar. Bir Kuran aýtýar ki, o musulman aýal hijap etgin, namahremden gözüňi saklagyn, lakin hiç kim aýtmaýar ki aýallara ki, o aýal, Kuran şo diýýär diýmeýär. Onda Kurany aýak asty etdigimiz dämi bul? Aýak asty etdigimiz-ä. Kuran aýtýar ki, biri-biriňize hormat goýuň, biri-biriňiň izzetini saklaň, lakin ýok, edibilsek izzet dökjek. Edibilsek men-menlik etjek. Mençe hiç kim ýok ýany. Mençe hiç kim ýok, hemme zady men bilýärmişim, başga hiç zatmyşyn. Ana musulman şul boldy, Kuranyň üstüne bir rakam halat geldi. Şonuň üçin bul paýgam şul ki, Kuran otlandy Allah jezasyny berer, lakin bizler mähkem durmaly, ciddi durmaly, bizler Kuran hany köpeltmeli, Kurana amil bolmaly. Garaň, ýagana meň öz zehnime gelýän iki zat men aýdaýyn. Iki zady. Bular Kurany otlady iki zat. Birege şul ki, Bular aňlady Isawiler, Mesihiler ki, Kuran jihanda piş gidip barýar. Kuranyň tamamy gepleri, tamamy zatlary bir hak. Kuranda hiç şek şübhe ýok. Kuran hemme kim öýüne girip barýar. Mesihiler Isawiýeti terk edip Kurana amil bolup barýarlar. Ana şol içi küýüp od alyp Kurana bir rakam herekat etýär. Bir. Ikilenji näme? Kurany bir rakam otlaýar musulmanlar turuzja, soň bolsa birki joşa Suýdanyň baýragyny bir otlasa, Ysraýylyň baýragyny bir otlasa, Soň olar bolsa nyzamy halatda bileň üstümize agzyny açsa ki, meniň baýragymy çykar otladyň, hala tahrim ykdysady et. Hala tahrimi nyzamy et. Ana bul tahrimatlary getirjek bahana. Aýallary bir turuzýar, jawanlary bir turuzýar, Kurany bir neme etýär, hemmesi desise-i küfür. Ezizlerim, bizleriň fakat etjek işimiz näme? Kurany rüşt bermeli. Awlatlarymyzy Kuranhan etmeli. Terjimeý Kurana oturalyň az baraý Huda. Kuran bizler üçin nazyl boldy. Kurany kafirler bilkitdi. Aýat be aýat tefsirlerini kafirler bilýär. Lakin musulman biçäre namazda okýan on dane suresiniň terjimesini bilen ýok. Soň bolsa Kuran otlandy diýip her ýerden gawga barpa. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.